Marda ýagan ýagyş polisiýa işgärler üçin goşmaça gazanç etmek mümkinçiligini öğretdi. Adatlygyň habarçysy irden ýagan ýagyşyň köçelerde saklanan we jerime salynan awtolawlary sanardan köpeldenligini habar berýär. Ýöne sürüjüler soralyan paranyň möçberiniň sürüjüniň gürleşmek ukybyna baglygyny aýdýarlar. Şol wagtda 20 manatdan başlanýan paranyň polisiýanyň tapan bahanasyna laýyklykda 40-50 manada hem ýetýän wagtlarynyň bolýanlygy habar berilýär. Bu çäre awtolaw eýlerinden edilýän araçsaçylyk talaplary bilen bagly. Emma polisiýa sürüjüleriň delillerini dinlemeýär we adamlarda dörýän sorawlara resmi düşündiriş berilmeýär. Köçelerde goýulmaly edilen video gözegçiligiň bolmadygy polisiýa işgärleriniň öz gözipelerini bekanun ulanmagyna giň ýol açýar diýip adatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Ýagyş irden ýagdy, ýollar günortany çenli gurudy. Emma polisiýa öýlen ýuwulmadyk maşinlara garşy reýd geçirdi. Gaty kän adama jerime salyndy diýip adynyň aýdylmadygyny soran sürüji aýtdy. Ýagyş ýagsa döwlet ýol gözegçilik gurulugynyň işgärleriniň günü gelýär. Olar gowy para alýar diýip yerli synçylar aýdýarlar. Adatlygyň habarçysy bilen biri-birinden bir habar ýagdaýda gurulşan sürüjiler bu ýagdaýy tasdik etdiler. İrden çıkıp öýden işe barýançam awtolawymyň daşyna ýoldan sıçran hapa palçyklar ýapyşdy. Men ulagym işe ýerimne goýup işden soň öýe gelýänçam ýolda 2 gedek polisiýa saklady diýip adatlygyň söhbetdeşi özüniň jerime ýazdyrman sypanlygyny gurrun berdi. İrden işe gitdim, işden hiç ýere sypanyp bilmedim. Awtolawymy ýuwmaga ýa-da ýuwdurmaga wagtym bolmady. Ýagdaýyma düşünýärdim. Awtolawym jerime salar ýaly hapa hem däl. Döwlet belgisi görünýär. Çıralarym arasynda tormuza bassam, ýyzdan gelýän sürüji gyzyl çyranyň ýananyny görýär. Maşin sähel palçyk bolany bilen hökman jerime ýazmaly diýen kanun ýokdur diýdim. Sürüji polisiýa işgäriniň ýok, jerime ýazmasam bolanok ýa-da 20 manat ber diýip gönülýändigini aýtdy. Onuň sözlerine görä, polisiýa işgäriniň ýanyna plastik kartdan tölek edilýän enjamy ýok eken we soralan puly nagd bermeli bolupdyr. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan sürüjüniň düşündirmegine görä, sürüjülük şahadatnamagy aldyrmak 20 manat para bereninden has gymmat düşýär. Üstesine bir topar wagtyň alýar, görgü bolýar. Prawamy aldyrsam soň vremeni prawa pul töläp prawamy ýygyny almak gara görgü. Uzak gün egleýär. Men işden galsam bolanok. Şol sebäpden jerime ýazdyrmajak bolup 2 gedek 20 manat para bermäge mejbur boldum. Diýip sürüji daşyna palçyk sıçran maşin üçin bir sagadyň dogamyna çeken 2 jedasynyň hekaýasyny gurrun berdi. Polisiýa eden etdiligine şaýat bolan sürüjiniň tasdiklamagyna görä, döwlet ýol gözegçilik gurulugynyň işgärleri hapa diýip boljak awtolawlaryň birini hem gözden salmaýar we saklap jerime ýazyar ýa-da para alýar.